Assalamu alaikum, mehriban vatandaşlar, edilirler, YouTube kanalımın agdy bir dinleyijileri. Elbette gepleşigimiň başyndanam bugünkü mehmanyň kimligini özüňiz diýen bolsaňyz gerek. Elbette bugünkü sany geçmeli ýoluň täze sanyny hormat bilen biziň ýaşdakini aýdymsyk ustadymyzyň gyýdy Cemal Baýçyba bilen. Cemal gepleşikde hoş gördük. Bugün töweleme ýekge gelmedim. Öz mehriban halipaň, kakan, ustad, kompozitor Oraz geldi Baýçy. Şeýle de öz mehribanjygy Mukam Baýçy. Ay töweleme bir maşgara arkaňda toýsa bolýaňy. Töweleme näme? Uradan çakylygyma ilkelene ýok diýmediň üçin jygymdan ömrüň uzak bolsun. Soňky dowr töweleme hasam bir derejeliň bir internet platformalaryna halkyň içine giňden bir ýetirýäňiz. Onuň üçin gatullyk minnetdarlyk bildirýän dinleýijilerin adyndan, öz adymdan ähli wons Allah nazar toparma adyndan. Elbette mehriban mehmanlar, gadyrdan watandaşlar, adatdaky bolşýaly bugünkü sanam paýtagtymyzyň iň bir gödel ýerine ýerleşýän ýyldyzly güder Medeni Ýyldız Merkeziň 3-nji gatyna Flamingo restoranyna ýazga başlaýar nähib edenden inşallah. Inni Cemal mümkin bolsa bugünkü gepleşik esasy siz bilen bagly bolup durar, siziň bir geçmeli ýoluňy. Ilkelene näme bir özüň bir nirde dogulluň, bir gyýtgaç odatlar bardy, bir bellekkeş, ondan häzir kakana da söz geçirer, halipaňa da hormat bilen. Aslında men şu gepleşigi mehriban tomaşaçylar aşagyny ýazmaňyz mümkin. Geçilen ýoly Oraz geldi Baýçy çagyrmaly ekeniň diýen soraw ýa çykmagy mümkin. Men geçilen ýoly Oraz geldi halipanyň YouTube'da goşan şu öz gyýdym Cemali geçmeli ýollarda gyzyklardan has gowy bolar. Menem gaplaryndan bir öz halipa höküminde, kaka höküminde ulu gollaw berenidi. Halipaň öz ulalasy boýunça da ýörüýte şunky geçmeler gepleşigimiň täze sanyny Cemal Baýçy bilen. Ne Cemal bir ýanky diýişim bar, mümkin bolsa bir özüň barada tanıştyrsaň içkin bir dinleýijiler has seni bir tanasynlar. Sağ olun Gonjaga silap gepleşiňe çagyranyňyz üçin. Aha. Men adım Baýçy we Gurwan Cemal. Aha. Aşgabat şäherinde doguldum. Töweleme. Özümi de mine bilşiňe ýaly sungat maşgalasyndan. Kakam Oraz geldi Baýçy. Ondan gal bersede jigim Mukam Baýçy. Käbäňde mätlek geçäýin. Siz üçin giýjedim günüde zähmet çeken mehriban ejeňiz bar, men tanýan. Gene Cemal ýene bir gerek köp sawwartyn aýdýar, gene janyň sawwartyn. Hawa. Ejeňiň ady? Ejem adam Züleyha. Züleyha ýa-da. Köp sawwartyn Züleyha. Inni siz men sizi bilýän, tomaşaçylarym bilýän, taňa size sunwat maşgalasy, sunwat ojagyny siziň Oraz geldi Baýçyň sagasy boljak bolsaň ýa blog çalmaly ýa aýdma hünnlenmeli sebäp töweleme siziň aňraýyňyzda bar. Inni aýdym aýtmany näme size bir esas boldy? Aýdym aýtmaňyza. Aýdym aýtmama esasan men eýem kiçiligimden bäri şo sunwat maşgalasy. Kakan ýany öýde. Kakamyň ýanyna şu gursagyma goýlanyrda aýdym saat. Elbette bir näçe halipalar gelýärdi. Öýmiz mudama aýdym saat bilen alaýardy. Aýdym saatyň içinde ulalım. Ondan şeýdip eýem men kiçiligimden başlatdy aýdym saata bolan höwesem. Cemal, men sizi birinji gerek dinlämde o wagt kiçiräkdiňiz. Siziň bir öýüňizde bar, Oraz gelden ýadyma düşýän bolsa, bir meşhur aýdymçymyz 4 Bulesenov bilen. Ondan soň taýda Oraz geldi ýadyma düşýän, bilemok dogulanyňdymy ýa bilemok genejemiň dogulanyňdy. Gepin gelýän 4 bilen baramy, hem kiçijekdiň. Şo wagt ilkinji gerek men sizi dinledim. İlkinji şo wagt belki ondan öňe aýdýandyr, men sizi birinji şo taýda dinledim. Indi kakana da bir soraw berýärdi. Garşy bolmasam. Beýle adaylar. Ağam, canım tagma. Dayız. Goňmy? Yaz. Töweleme Sağ ol. şähertlere ýetişdirýän ha. Indi mene. Kaptanyny gollaw berip atýarsyň. Cemalyň aýdym aýtmagyna garşylyk bildirdiňmi? Ay yok men garşylyga bildirmedim de ýöne bir höwes edenler de öz bor, saýlanlar da. Garşy bolup durmadyň Geldim diýip kän bir mene näme etmedim, gursagyna goýulan. Aha. Olay mesela şu şeyle olmadı. Gelecekde uly ümit bildirýän Cemal. Gelecekde ne diýip boldy? Töweleme Şu aýdym. Aýtsa. Dogry aýtsanma da. Dogry aýtmaly. Bunu näme bir men o jaýda ýatyr kalan dinledem bir
turgunuş geçenini dinlesem, şu yanlışrak yer orada turup barmalılar, men barmadım. Yatırkağımı O isteyenler. isteyen şu nimerak yer orada barıp yani onun öldürüp düşünüyor da bunu. O zaman buranın tayin rağım bulun. Aytın adam. İşte o. Kattığı. Inni Cemal bir gepleşim bunun başında bir Tomas Sulanmadı. Bir açık bir YouTube kanalıma jemlener ýaly bir aýdym bilen başlaýaly. Başda bir haýsaýdym bilen ýerine ýetirjek. Ina jany sesle tuwalymy aparatlarymyz, ses restoranı gaýgysyzany ýanymyzda. Elbette şu gepleşiň başyna gowanjaga Türkmenistanyň halk artisti Hacı Yalmamedowyň söýärin diýen aýdymy sadyna mine öz halipam kakam çally. Sizin sadyňyz bar. Söýler kim kidiň bilýär? Söýler şol ýalňysmazam daýsynyň kolmaly şoýmagy. Daýym bir akordeonuna çalypdyr da daýy. Söýlemi? O özüm aýdyp onu. Sadyna mı ödüňiz işlediňiz? Sadyna mı onu? Berde şu şehirde ýaşap ýorkak jaň etdi de hazır öýdi. Alypa gel tejene gaýtsana diýip. Söýlemi? Bardym bolýyn, şulaydymy. Dinleşdim, o şunu istemeli. Başka da bu aydımların şulaydım yardıma düşüyor. Onun üstüne durup geçelim mi? Oo. Onu usta yerine yetirip bersen ne emine tuğulum. İki tane ezber elde sadanlar birer halifam, kakam, birer özünü mukamzan. Umuman bahçifler bilen bugün geçmeli yolu rehib edenden. Yazgın Tomas et bilýäňiz, onu näme gepleşim uksa yerine Cemal Bayçıvan yerine yetirmegine zannet etdi. Ýör Cemal anna. Sen husnuňa bolmaýyn diýip saňa gülünmaýyn. Sen husnuňa bolmaýyn diýip saňa gülünmaýyn. Pek sevime bolsaň qaýyl, bolay qaýyl, bolsen qaýyl bir ýalgyray. Gara göz ýarym bir ýallaray, şirinsiz ýarym. Gamın bakma sana, aşk adına yapma sana, seyyarın seni. Ömrümün çırağı sen, kalbimin baharı sen, seyyarın seni. Değil gamın bakma sana, aşk adına yapma sana, seyyarın seni. Ömrümün çırağı sen, kalbimin baharı sen, seyyarın seni. Seyyensizim har etmegin, gara gözüňe zar etmegin. Seyyensizim har etmegin, gara gözüňe zar etmegin. Pek sevime bolsaň qaýyl, bolay qaýyl, bolsen qaýyl bir ýalgyray. Gara göz ýarym bir ýallaray, şirinsiz ýarym. Bakma sana, aşk adına yapma sana, seyyarın seni. Ömrümün çırağı sen, kalbimin baharı sen, seyyarın seni. Değil gamın bakma sana, aşk adına yapma sana, seyyarın seni. Ömrümün çırağı sen, kalbimin baharı sen, seyyarın seni. Men yüreğimi versem sana, söz bereýde gülüm maňa. Men yüreğimi versem sana, söz bereýde gülüm maňa. Pek sevgime bolsaň
qayıl, bolay qayıl, bolsin qayıl bir yalgıray. Qara göz yarım var yallaray, şirinsiz yarım. Beyle gamyn bakma sana, aşk adına yakma sana, seyyarın seni. Ömrümün çırağı sen, kalbimin baharı sen, seyyarın seni. Beyle gamyn bakma sana, aşk adına yakma sana, seyyarın seni. Ömrümün çırağı sen, kalbimin baharı sen, seyyarın seni. Seyyarın seni, seyyarın seni. O kadar aydım ha, söýýärim. Olaydım bir Zahil namazı atkan dinleýärdik. Meşhur Halipa Agşeýmez, Türkmenistanyň halk artisti Hajyaz Mehmet gatwy ýerine ýetirdi. Oňa görä sağlam bir aranjировкаsyny Orazelysynyň işlemeňizde Halipa Böyle katiyerine şunaydım. Aslında Cemal, siz bir ayratin bir bağışlayın aydım şeyini dinleyen mi? Yakın et dinleyen bağışlayınız. Ne Gonjaga ilki bilene öz yüreğime yakın merhum Halipamız Nur Muhammed Meredif. Onun Hacıyaz Mehmedov, Kemra Recep, onun Söğün Hocaverdiyev. Dinleyen mi? Awa, qatqa warp dinleyen. Beýenç Nurif Halipova. Merhum Halipa. Merhum Halipamız. Onun 4 goly Esenif. Ustad oğlu. Awa. Onun Azat Dönmez. Ana şolar men gowart dinleyen Eldar Ahmedova. Şolary esas gowart dinleyen Halipa aydymçylarymız. Yani gepleşige başlamaýa aydymlaň sanogyny ýürüte mukam maňa bir berişdirdi. Geçirsin şulaydymlar ýerine ýetirýärdi. Tölemä soňky döwrler Cemal, mukam bilen giýje nizamaty diýende öýdü ha? Tölemä. Awa, giýje ony turganlaşyp geçýär. Ejibin ondan soň kulağından çekip oturandym, geç kulağın başına diýip. Awa, elbetde. Geçeli sesimiň üstünden köplenç işleýär sesimiň gyzyşmagy üçin. Şoý aýdymlary, zatlary eňiljek aýtmam üçin günne geçelip çiğime diýen. Esas maslahatçy kim? Esas maslahatçym elbetde öz kakam Halipam, Orazyely Baýçyw. Onuň nekkäwa Ejemem ma diýer bolýar mukamlar. Ejemem maslahatlar. Ejemem mysal üçin gow heň bolsa aýdym, heň bolsa şoňa goşgydat käwak çykdy diýär. Öyle. Awa, şoňa görärler. Awa, diýär ejemem. Umumanlara Orazyely tölemä. Awa. Kim yerlerinin birinci bilen aýdýan ejek Awa, aýdýar elbetde. da. Gene jeme gönçüýdi ha. Gün şutay bolýa bolanok diýilýär da. Näetdiň? Onuň şu ýalňysrak diýen pikirlenýän o dogry çykýar. Siz alaşýaňmy? O dogry çykýar. Eýlemi? Täden gaýta dinleýän şolar aýdýar. Ben kän demelenmi sonra ýan bolýar. Ýönkü ýalňysrak ýerlerde bilýär da şu. Ýönkü barmaň ýok diýär da. O danmasa käwat. Salyancerlen alamok diýär da. Ýagmy? Awa. Gene o da kene mesela. Tölemä, berekellah. Ay aňarlarym nemede bulan. Şunu diýýär beni. Aňarsyňdan gelýär da o. Kimler? Daýym Gurbanada Nurimov. Yoruma Nuri bular daýym da. Siň daýlaňyz bolýar. O Gurbanada Nuri. Tölemä. Yoruma Nuri bular. Onu gelýär da. Hiç yer ýok. O. Orazyely şeýle sonra wa, Halipa. Çak bilen näçe saat döredin soň? Çak bilen ay bolýa 10 mesaj ilak beläge daýaly. Ýara. Döredin näle? O ýadylýar da şu. Ýadylýar misal düşündim Halipalaň aýdyna täden işleýän, siziň eliňizden geçen aýdymlar. Saatlar. Bam. Hemen gün aýdyp biljek de hiç ikirjiňden men bir türkmen sunuwatyna ulur öçmejek ýyl goýan gaýtalanmada kadyr diýip bilýän awa merhum Bagşeýmez, Halipa Bagşeýmez, Nur Muhammed Meredif. Nedir mümkin bolsa siz bilen bir Halipa zany ýatlap geçeli bir näçe albomlaryny ýazdyňyz, bir näçe ýyllap o toýuk Halipa bilen. Bir mümkin bolsa size bir kelam agyr Onu Nurcan var da bir ýatlap işte maman onu ýatlamasak bolmaýar sebäbi. Şükän bagşylar bilen gidildi de. Onu şolun
Nurinki bir ayratyn gelýär. Şoňa ýazylanda da öwüslen ýazylýar. Bir ne bilen aýdyrsy bir golaý gelip jün çaladyn gelip o bir zatlar ededin gelýär da üýtgeşik şoňa. Ýön goşatyn gelip. Goşatyn gelip durda Näme esasdan ya? Sesine mi diýär? Sesin şoňa ýykpyn etdirýär. Başga da aýdynçylar bar, başlar. Yani ondan dinleýän ýöne nurda üýtgeşik bir näme barda. Ýöne bilemok, onu aýdyp bilemok men ýöne. Düşündüm. Bar da şol. Yok tamam bir näçe halypalary aýdymam ýazysyň bir näçe toýda gitdiňiz Türkmenistan halk artisti Kerim Gurbanaly bilenem kän toýga gitdiňiz geçilen ýolun gitmişimde geçenki sanlarına halipa siz barada da aýdyp geçdi. Ýani döwlet maşahat bilenem kän toýga gitdiňiz. Ýa bolmasa Ahmet Ögedmurad bilenem gidipsiňiz. Kän bir näçe halipalary başga da bir Hacı Ýazmamez bilenem kän eserler işläpsiňiz hem İngilizce bilen. Ýa mesela şu Döwlet Nur Muhammed we de bir näçe aýdymlar ýazyp beripsiňiz. San harja ýok diýjek bolýar. Dört Kulesenov ne bir meşgul. Urwan Halifa. Urwan Halifa bilen işleşdi Urwan ha. Halifa. O doğrusu Kati döredip Ýa pillançyda ýa bu zatlara. Ay şol menem ne erkime derler o menem. Düşündüm. Yok man bir da etmesen bolanok da şol. Hakan gassasam bolanok. Men bilýän ýadyma düşýär da Türkmenistan Alpartan adına. Sana ýadylar bir aýdym ýat İşleýärkem ondan bir vilayetlara gastrole gitmeli boldy. Awa. O wagt gidjekdiň mukama wapşe keçidi. Cemalden az biraz ondan bir aýdym ýazmalydylar daray. Hawa Gül Kasamyna gatlasy Lewap vilayetyne gidip Lewap vilayetyne ben şu kar ýadymda şo wagt ýalňyş bolsam Lewap vilayetynyň Kerket raýonuna gitdik. Şo çykyşdy. Oradan Karaç gepin geldi yani bir aýdym ýazmalydylar. Menim orada gelin ýanyna geldim. Agam dedim bir aýdym ýa aýalla. Näme ýazylar o adam zat ýa-da bulay. Men aýdym aýdyp görem oga. Awa. Ondan men Nurjan näme aýdym? Gowar ýanynda ýylgyr aýsa şady ýanjagyllar ýylgyr aýdym. Agam şonu aýdyp bilmermi diýdim. Ay onu işlemeli lazım, sesin işlemeli bunu täze işlep. Her gün ýanyna bar ýanyna hawa. Eşul gyssan bilen bolýan zat ýa-da şu diýerler. Hakykatdan hem agam siziň diýýän. Dogry gepin geldi ýani şol aýdym maňa aýtdyrdy. Awa ýöne agam öwýä bolan men özüm bilmem menden aýdym çykmazar. Men öýýärdim özüm gowulýan ýöne näme? Yok o ýerine ýetirdin. Awa başardyň bolan ýerine ýetirdik. Buny görenlerim aşagyndan şol aýdym näme üçin aýtmadyň diýer. Ýok ol aýdym. Ýalgysyna aýyrdyk. Aýdamok ben onu. Cemal, inni men getiren sanowlumda şu taýda haýsaýdym ýerine ýetirip berjekdim. Getiren aýdymlaňyzy. Ne? Ştaýda olanjaga Resul Çopanowyň yarım Dinleýän Resul Çopanow. Awa, men onam gowaryp dinleýän. Şeýlemi? Haýsaýdymy? Resul Çopanowyň yarım diýen aýdymy aýdyp beräýin hem ýüregime ýakyn berýän. Gowar şol. Awa. Şon. Bolýa, onu halipe gidip berelimi? Oo. Ine mehribanlar, gepleşimizin mehmany Cemal Baýçy bar. Bir Türkmen sunwatyna, Türkmen arenasyna gelen sunwat arenasyna gelen bir dekin aýdym şeýle Resul Çopanowyň yarım diýen aýdymny gönden göne ine öz sadanlar bilen birlikde ýerine ýetirip berip dinläli başdyny. Gözüňde söýgüň mani, şirin sedim ömrüme mani. Gözüňde söýgüň mani, şirin sedim ömrüme mani. Yüzüňde aýyň jemali, sen meniň söýgüli ýarym, sen meniň söýgüli ýarym. Ah, yüzüňde aýyň jemali, sen meniň söýgüli ýarym, sen meniň söýgüli ýarym. Assa ýürek gelsin
Ayligiyeceğin ayasına, sevgimizin sayesinde. Ayligiyeceğin ayasına, sevgimizin sayesinde. Gül mekanın yaylasına, seyledeli her yan yarım, seyledeli her yan yarım. Ha, gül mekanın yaylasına, seyledeli her yan yarım, seyledeli her yan yarım. Gül mekanın yaylasına, seyledeli her yan yarım, seyledeli her yan yarım. Köp savor senin sesine de oturupdur. Orada şu aydımları ağam nememi mukam kömek ediyem ya saylaman siz kömek ediyor. Hayır siz kömek ediyeceğim abla. Mukamcan kömek ediyor şu wat. Söyleme. O men bir Senin ümhün 30 lira diyem ha. ki o opsiyonu bir men nime tädel. Kakam ilki diýäsiň hani bir özüňizden bir Pikiriňizi göreýin, bileýin ýa. pikiriňizi bileýin diýäsiň. Ajygy kimin maslahatlaşýas. Elbetde ilki bilen hem kakama diňletýäs. Ökman, Owa, suratda. soň kakam öz maslahatyny berýär, şu bolýar ýa bolanok diýip. Yeni sesinde oturupdur. Tuğulımı mukam berekelle kovaydım saylattım. Aslında indi senin tuğulımı mukamcan kiçilikten men bilýärdim da kiçijek oğlan zamordan sağa çıkan şu kakan bloğunun üstüne tant oynaýardım. No. Yani öýümde kan var ýadım kakan ýanyna tuğulımı şowadım kiçijek zamordan şeydi. Sen indi bir ýaşdakini sadanlanan biri tuğulımı bir sunwat arenasynyň gapysynyň girdiňiz. Entek bir orta mendiline ýeteňiz, ýeterdiňiz inşallah. Soňky dowr tuğulymı öz aýallygynyň, doganyň Jemal bilen ýaman kän täzelikler edýär. Men görýän ony, o giýje ünlü işläp, ýa-da işden bir aýdymlaga ma uradan gonja diňläp görä oturup durmuşy. Men bilen pikirdeş bolýan şu minnetdar. Awalım. Awa, inni senin saýlan aýdymyňyz bilen Jemal alalaşman bilýän. Hawa. Sebämiň bakurda o tejen halipa yankı bağışlanmalyň ýoluny gabadyrak gelýär. Bakurda ona gabadyrak gelýär. Bakurda ona gabadyrak gelýär. Onuň siz alalaşýaňam ýok diýse. Ay, o, alalaşmaly bolla. Sebäbi aýdym aýdan doganym da Jemal. Awa. Ýöne gep doganyň bolmagyna da däli. Sen aýdym sülen sadany hukma alalaşmalyň kanýa. Aýdym sen şu aýtsak aýdymy göwünden turmasa dogry däm Jemal. Göwünden turmasa aýdyp bolmaýar. Şeýlemi? Hawa. Ya özi sevgiler ya. Şulaýdym aýdyk. Neme şulaýdym aýdyk görelli. Ne kuwanjamen esasy şu aýdymlar bir pes saýrak gidýän bir aýdymlary has ýüregime ýakyn bolýanna hasam. Menim belläpdim şeýle ýadyma düşýän bolsa. Şu pes saý bir ýuwaş haýalrak gidýän aýdymlar has köp diňleýän bir gaýgylyrak aýdymlary özüm gowaryp diňleýände ýüregime ýakyn bolýan. Şonýal aýdymlary. Berekelle oňara mukamjan bir gelecekde sana näme diýin? Halipan gapdalynda, aýdymçyň gapdalynda bir gelecekde toýhanalarynda, bir döwlet şäherlerinde owadan owadlaňyz bilen, sazlaňyz bilen bir halk köpçüligine biz näme sunuwat işgärler biz waspçylar biz. Döwletiň bir gözelligini, owadanlygyny, ýurdumyzyň bir ösüşini wasp edýän waspçylar da biz. Men sana ol üstünlükler arzu edýär. Sağ olun goňja. Siziň hem goňç Allah'na da toparyňyzy üstünlük arzu edýän. Sağ ol bolsun, ömrüňiz uzak. Atwa mukamjan ömrüňiz uzak. Inni gepleşimiň mehmany Jemal Baýçyba. Jemzan inni haýsaýdym bilen dogam edeli. Kuwanja gepleşimiz hasam bir şowkun bolar ýaly bir Gyzyklyrak bir şowkun. gyzykly şowkun aýdymlar bilen dogam edäýil. İsa Halipaň aýdymy izinden Halipamyz Nur Muhammed Meredowyň aýdymlary bilen dogam edýär. Dogam edäýär. Hawa, ýergiderli dogam edäýil. Onuň başyny mene garşy däl, awa çalýana ikiňe. Ýerine ýetiremsiz. Men diňe arasyny how diýär. Dinläň zanyň mehmanlar gepleşimiň. Şuzaga şeýerine gepleşimiň mehmany owadan owazly aýdymçy gyýdymyz, aýdymçy jigimiz Jemal Baýçyba.
Ilkilenem İsa Halifa'nın dörözülünden bir aydın yerine getirir. İdinlenem gönü Usta Halifa Asyamı Nur Muhammed Mered son aydın. Yaranlar. Ey peridat, peridat gülüp baktın miwe Gövherim sen, baharım, intidarım miwe Ey peridat, peridat gülüp baktın miwe Gövherim sen, baharım, intidarım miwe Gel duşalı miwe, divana bin sensiz gel görüşeyle miwe Pervana bin sensiz gel duşalı miwe Divana bin sensiz gel görüşeyle miwe Pervana bin sensiz Yarımınla bir karar sen uğrunda intizar Aşığın söyün yari gelin boylun miwe Yarımınla bir karar sen uğrunda intizar Aşığın söyün yari gelin boylun miwe Gel duşalı miwe divana min sensiz gel görüşeyle miwe Pervana min sensiz gel duşalı miwe divana min sensiz gel görüşeyle miwe Pervana min sensiz Karamanlıdır başım 18 yaşım Bağışıydım söyün yari gelin boylum miwe Karamanlıdır başım 18 yaşım Aşığın söyün yari gelin boylum miwe Gel duşalı miwe divana min sensiz gel görüşeyle miwe Pervana min sensiz gel duşalı miwe divana min sensiz gel görüşeyle miwe Pervana min sensiz
Oravel ayratynam rima gowa turup durma. Şoň ýöli gowy aýtdylar. Gowa turup dur desem, tomaşaçylarymyň öz pikirlerini ýazarlar. Kanca berekella. Inni sonra şeyler. Cemal sen siz için geçmeli yol näme sunuwatdy? Näme etmeli? Maksadın esas maksad okkunun. Men üçin geçmeli yol ilk bilen üznüksiz zähmet mukadiýän. Zähmet çekip şey dip Ýöne çeken zähmetiň hem bir ýerli bolmaly. Dogry dämi? Hawa. İlk bilen hem şo halkyň söýgüsini gazanmak. Men pikirim halkyň söýgüsini gazanyp şolaň söýgüsine münasip bolmak men iň ul ardywym. Geljekde halipalar ýalak bolup özümi söýdirip bilsem armanym ýok. Gelecekte Cemal Baýçybaň aydymy diýilen sorawlar ýüze çykarmy? Şol aydymlar bolarmy? Tomaşaçylaryňa, dinleýijilerine. Indi bu wagt näme siz ýaş kadrlar Cemal? Her bir adamın, her bir sonu odişlerin, halipalaryň dörejligini gidip ondan soň goşuk bilen, dogry dämi? Ora değil. Ondan soň goşuk bilen öz başyna bir aydymlar, aktorsky aydymlar, aydymçyň bir özüne dörejligine degişli aydymlar bolmaly. Şolar ýaly şu golaýda, şolar ýaly dörejlige sen tomaşaçylaryň garaşyp bilermi? Elbetde garaşyp bilerler. Ýanky aýdyşym ýalak. Özünük eýdiderli zähmet çekip ilk bilen halipalaryň ýolundan dowam edip soň öz ýolumy tap bilsem elbetde bolar dip umyd edýän. Cemal, men size şeydirak sonra bu ýyldan sygaty bagtlygy. Sebebi oraz gelip Baýçyň gyýdy bolmak, onda da perdendi bolmak. Şeýdem halkyň içine çykmak atly bagtlyk. Sebebi oraz gelip Baýçy diýlerine gatkän aydymlar, kän halipa bagçylar bilen o toýhanalaryna, o tuweleme bir näçe ajaýyp aydymlar halk köpçüligi ýetirilenle bilemek okul 40 kila arkaň atýarsyň ha oraz geldi. Halipa 86-njy ýylda. 86-njy ýyldan. O 1986. 86-dan bäri. Şonu 40 kil bolaýamy? Hawa. 40 kil görýär, 40 killimek. Ay men dogulumdan soň bir ýaşamda başlapdyň da soň bolsa. Görýärmi? Şoň üçin Cemal men näme diýesim gelýär? Halipalar bilen köp maslahatlaş. Köp maslahatlaş. Onu da öz halipanyň ýanyňyzda bir näçe ýaş aýdymçylar kakan bilen işsesek bolup işsesmäň arzugyny tapsa ellerini alsa sonra dişler näme bir elmidama tap turup durýan adamam derler. Sebäbi öz başyna dünýäsi we köprek giýje işlemeli bolýar oturup dogry orada köprek giýje işse günlük dinç almaly bolýar. İlki bilen dinç almaly. Dinç almadan işte döret bolan. Hakyky, hawa. Indi şeýle sorap size. Siz üçin size aýratýan bir bokurdakda teknikalar diýilýär. Aýratýan bir teknikalar bar. Şoň üçin aýratýan durup geçýän ýa belli bir halipanyň ýanyna gatnaýaňyzmy ýa belli bir halipalar bilen maslahatlaşýaňyzmy? Bokurdakda edesiňiz bilen sesiňiz edip bilýäňiz. Özüm aýdym gidip oturýar, meniň sorýan. Ýok, gonja ol bir hili özümden bolýar-da, aňrymdan bir joşup çykýar ol men edil maslahat sada. Şu kakamla maslahatlaşýan ýöne edil belli bir halipalar bilen maslahat. Hawa edenip edemek da halipalar bilen. Ýöne özüm şu aňrymdan gelýän, mysal üçin şol aýdyma görä bolup gidiberýär da şu teknikam. Köp dinleýän. Hawa, köp dinleýän onuň özümçe edesim gelse şu taýjana goşup özümçe edýän. Ol men edeýinip da demekde aňrymdan gelýär da ol. Alhamdulillah. Düşündüm. Tatlı onu näme gepleşiň? Ştaýyna bir ýygyderli bir kısan aýdym ýerine ýetirip beräň, ýygyderli haýtaýdym ýerine ýetiräňiz. İlk bilen ýanky ýene de bir gepleşigimiz şowkunywalar ýaly halipamyz Nurmuhammed Meredowyň. Onsuz bolmaýar. Aýdymy ýygynden hem merhum halipamyz Serdar Rejepowyň aýdyma ýygyderli ýerine ýetirip beräň. Demekse. Onu näme ähwanlar gepleşigimiň mehmany Ustad Halipa Osmanlı Nurmuhammed Meredow şeýlede Serdar Rejepowyň dörejligini degişli aýdymlary ýerine ýetirýär. Cemal başdyny. Sen bilen deňäpdim asmana aýy, otlara salanna gaşlaryň ýaýy.
Köz olup tutuştum gördüğüm sayı Dilmurup kalanım yadımda mı Gözler içinde saylap suyunum Düne seni ısı mehir duyanım Sen benim kimim seninki diyenim yarım Yadımda mı yadımda mı yadımda mı Söyleyen diyenim yadımda mı yadımda mı yadımda mı Söyleyen diyenim Dolanır yüreğim yar sana bağlı Ayrılık derdinden yüreğim dağlı Gözümde kalanla ketenim çoğu Yadımda mı yadımda mı yadımda mı Söyleyen diyenim yadımda mı yadımda mı yadımda mı Söyleyen diyenim Yatlama garip olup atardım dağı Koyunda yürekte dağı Gelip dur sevginin yağmı Şol sevgi yadımda sakla Gödüller içinde saylap suyunum Düne seni ısı mehir duyanım Sen benim kimin seninki diyenim yarım Yadımda mı yadımda mı yadımda mı Söyleyen diyenim yadımda mı yadımda mı yadımda mı Söyleyen diyenim Karaca gözümdür dene sözüm Karaca gözümdür dene sözüm Dermanır cana aygı dermanır cana Karaca gözümdür dene sözüm Karaca gözümdür dene sözüm Dermanır cana aygı dermanır cana Asla basıp gel yanıma yürekten sevyen seni Asla basıp gel seni yürekten sevyen seni Aydan söylerim yarım bana Aydan söylerim yarım bana Dermanır cana aygı dermanır cana Bu şişmana gel yanıma yürekten sevyen seni Bu şişmana gel seni yürekten sevyen seni Bakan gözlerim yarım bana Bakan gözlerim yarım bana Dermanır cana aygı dermanır cana
ikisinin süýüji owagda ha, ora belli. Ay, mümkün değil. Toyup bolana. Toyup bolana. Ýoksa men aýdymsam däl ha. Oo. Men aýdymsam däl. Ýöne şol bir Aydıp başsa söz ýan bir söz diýäňe de bir söz bilen aýdyp bolanokda ýa. Söz bilen aýdyp bolanokda. Şolunu o Cemal saňa da gowy oturupdyr tesine. Gaty gowy. Indi Cemal şeýle sorar. Aýdaly bir welaýatimizden çydy toýa çağırdylar. Toýhana. Awa. Toýhana çağırdylar. Cemal. Jegimja. Biz de gowy ýa aýrat denemine. Denan başlar çağırılanlar hükman suratda şu toy diýanyňa ýetdi. Ya aýallygynlary, gyýjygyları çydy gowy ýatsak diýip esa denandan bir ýekini diýdi denan aýdyp. Doğrudan mı öyle? Diýeli bir sunwatyn bir uly mektep bolan diýilen ýer bar. Mar welaýatymyz tuğulum kän sahtlar çykýar ora berdi. Kän ägirtler, halifalar bir uly lehengler çykýan ýer. Hemme welaýatymyzdan çykýar. Men Marina ali. Marwa raýatyny toýa çagyrýarlar dedi. Awa Cemal çaňlaşdy. Awa ine men toýa ýeti Cemal gowumjygym salam. Men dedi ejemiň at goýun toýuna çagyrýan. Ejemiň at goýun toýuny berjek. Ýöne şeýle gowçuk setmeli. Awa o sadanna bu sadanna diýmeler. Himne sadanlaryň bilen gel. Ýöne gatly gowçuk setmeli. Başga bagşy ýok ýany dedim. Ýöküjüň daýdýaňyz. Awa ilki bilene öz kakan ora diýildi baýçy we hükman bolmaly. Doğru değil mi? Awa. Kaptanına özgü mukam baýçy bolmaly. Ine men toýa diýip otap. Daşyndan başga da bir side gowur golla berjek sadanlar bolmaly diýdi. Meselem umman Mar welaýatyna gitýän sen öz toparyň bilen toýda kansa sowmaly. Kim sadanlar ekderdiň ýanyna. Şonu atsam gorkman aýdyp gaýdardım şotayda. Misal üçin depçilerden, aýdaly depçiler känne ustad halifalar bu asadyny meşhur etlemedi. Aýdaly. Ne depçilerden Atacan Eýub falk giderdim. Awul boş tälekel. Toýba. Toýba. Boş bolsa. Boş bolsa. Boş tälekel toýba şowunna. Anna Azim. Azim Babakanyň. Hawa, Azim Babakanyň. Arkaý toýsa wardyňa. Elbette. Kaptanna goşmasa gitarist, skripaj, klarnet gerek bolmy? Skripka favoralyna ne Hoca Mehmet Sopif. Hoca Mehmet. Hawa. Şony. Kulýar grupda bolýar ha? Şular bilen arkaý toýsa wardyňa. Hawa. Elbette. Berekeller şolar ýaly teklipli toýlar, toýhanalar köp bordum diýemsen. Sen misal etip gördüm bir hertepe sorawda. Radyaljan dogry dämi? Doğru. Elbette näme ora diýildi baýçy, mukam baýçy ikili bilelikde çalsa, atlarına da Türkmenistan atladan artisti Atajan Eýubym tuğunumy oňam mara atamam depler bar tuğunumy. Beýleti bir 6 metr o apdeli bir 6 metr sakna bolan bir sahna tuğunum Atajanım täze depleri bir toýhanalarda ýerine ýetirýär da Hoca Mehmet'den bir edler sadanlamy ýigitler aty gowy şolar bar diýip pikretde şundan soň näme aýdym ýerine ýetirip berjek. Halipamyň Nur Muhammed Meredowyň ogul Maralym diýen aýdymyny ýerine. Aýryly bilen o kan halipanyň döreji. Ýok. Ya näme üçin kakan bilen bile köp işleşen soň köp dinleýärmi Nurjan tuğulyny bir näçe aýdym getiripdiňiz. Ay Gowurýanmy? Özüm gowurýan şu halipaň aýdymlaryny hawa. Özüme ýakyn. Nurjany ýigrenýän hem kany dinlemeýän. Wagela. Emine duşamam. Gabat geleme hoy ha. Tuğulyny ustad. Munno mehribanlar ustad halipa şeýme meşhur merhum Nur Muhammed Meredowyň dörejiligine degisli ogadan aýdymlaň beri ogul maralym. Hay hay oğlan can oğlan başına dertlerini otursun göz yaş döküp geçenin yatla beni. Hay hay oğlan can oğlan başına dertlerini otursun göz yaş döküp geçenin yatla beni. Oysa dadan akıllı perişte dedin anne söyleyen diyen vada sözlerine onandım. Oysa dadan akıllı perişte dedin anne söyleyen diyen
yol maralım. Ta yedinim ödümü don yürek bir zalimi. Şol gıyda da çözdürdüm gelecek ikbalimi. Ta yedinim ödümü don yürek bir zalimi. Şol gıyda da çözdürdüm gelecek ikbalimi. Köp bilip bazen kalım dinle hayini şeydi bellin giderdim gözüllerin ayini. Köp bilip bazen kalım dinle hayini şeydi bellin giderdim gözüllerin ayini. Yarım gönlüne değdim yalan vadalar verdim. Özgü bilin durmuş vurdum bağışla yol maralım. Yarım gönlüne değdim yalan vadalar verdim. Özgü bilin durmuş vurdum bağışla yol maralım. Yakıp bilmen mehriban ini atamın gönlünü. Terk edip men ağlattım canım berip söyünme. Yakıp bilmen mehriban ini atamın gönlünü. Terk edip men ağlattım canım berip söyünme. Ayrı düşünme bilip ince düşmanlar beni bağışlap geçirgün hem senin gönlüne değil mi? Ayrı düşünme bilip ince düşmanlar beni bağışlap geçirgün hem senin gönlüne değil mi? Yarım gönlüme değdim yalan vadalar verdim. Özgü bilin durmuş vurdum bağışla yol maralım. Yarım gönlüme değdim yalan vadalar verdim. Özgü bilin durmuş vurdum bağışla yol maralım. Özgü bilin durmuş vurdum bağışla yol maralım. Bağışla yol maralım. Bağışla yol maralım. Ne yapsınız albümün ne vardı oraya gelişi? Ne? Sağdını seni istedim onu. Oo. Özünü istedim ha. Albüm be ay yok ay. Kovçuk dedim şu albüm. Ya, Son albümün ne vardı ha? Oo. 47 ya 45 olamadın şu ya 47 mi kan? Doğru yadıma senin gönül kovçuktu şu albüm. Oo. Kovçuktu. Ay ne yadına şu o. Buraya gel zaten neye saydın? Nerede öğretin? Hayıttı bir yadıma düşseydi yani. Oo diyorum. Ken bunun bilgirim kelleme gelen okyanı değil mi? Şu 45 46 mı kaldı? Şu doğru. Oo şu doğru. Berekella. Bulaydım ben. Kovga tutulmu kamzan. Berekella. Kovga aydım mesela attınız. İnni oraya gel. Şeyle soru. Size sayar mümkün varsa. Sebebi gepleşimizin ihtimali Cemal Bayçı ve Mehriban kavlası hem halifası var diyorsunuz. Cemal gelecekte dörücülükte haysi taraftan barsa öz orunu tapar.
Türkmen sunwatyn araýnasyna, orru orta arasynda. Mesela Ay öyle şey para şu aydımy saylatda öyle şu. düşündümin aýdymy saýlap degini ýoly şu ýola düşdi. Hawa. Gelecekde ödünü Ben özüm berýän maslahatlam şu halk aýdymy. sizin garaşýan adymy. Garaşýan adymy. Orayda sizin garaşýan adymy. Her çemenden alıp otur da bu at. Her dinlenem alýada. Onun ýöne ölçü etmeli yer ýetin goloýlany ok ýöne ba. Inte yeni de Cemal Baýçy we dip ýol jagady bolmaly. bolmaly da inte az wagt bar inte. Onu Cemal Baýçy olmasyn köp rahmet çekmeli. Ol ya ilen aydın bilenlerle öz bokurducunu koyup o yerine koyup şu sana olurny yerine koysa Bolar diýär. o bolor doğru yerine getirsen halkam olur da bizim nimemiz şol arzumuz. Beýik bir aram alguly mesele näme? Olmazsa Atuğul. Men Cemal size bir reçetany bir täze bir aýdyma girmedik şahyrlar goşgular bersek. Awa nesip bolsa bärde şahyrlaryň atlaryny aýdyp oturma 4-5 tane bir döwür bilen döwürde şahyrlanmadyň eserlerini bersek. Ne kakkan bilen mukam jegen bilen bilelikde bir gow dörejilikleri öz başyna Cemal Baýçy we aýdymy diýilen halkyň içine şo sözlere garaşýan nesip bolsa näme? Sen bir daştan göllep bermeler kompozitor ýanyna o çepinde kompozitorun saňda tadanna doğru dämi? O aýdymlar bolar diýip umyt edýär. Indi şeýle ýene sonra Cemal size ýetgen edeýin. Siz top 5 5 tane aýdymçy denany dinleýänsiňiz belki. Top 5. Zenan maşylaryň içinde. Top 5. Zenan maşylaryň içinde ýüregime ýakynlam. Ne Bahar Hojaýewa. Man diýjäň bildim käru. Bokurda Bahar tehnikalaryň. Hojaýewa. Bahar Halipaň ses bar. Dursun Cemal Gadakowa. Bolamyzsa. Gowar dinleýän. Ondan Sahy Dursun Hojaýewa dinleýän. Bolamyzsa. Ondan 4. dördüncem Ay Cemal Jumaniýadywa. Ay Cemal. Awa. Gowar dinleýän. Ay aýratyn bir bokurda ola fizilik bar Ay Cemal. Awa. 5. Beşincem şu Bilbil Oradwan. Bilbil Öwezwany. Öň orady bady. Awa öň Oradwa dinleýän. Ol Murat Öwez bar. Awa. Öwezwa. Bilbil Öwezwa. Öň orady bady. Inni Öwez bar boldy. evet. Murat Sanam hameletyne geçdi. Hakykatlaryň 5den bir ogadan tetdi. Saatlar aýdymçylar. Top 5. 5 tane aýdymçy. Ýangym soru berdim. Ýöne sen urjetdiň ýani. Gön 5 tane top 5. Birinji şu Nur Halipamiz Nur Muhammed Meredow. Onu diýjäň welýan kändin diýen onu. Awa. Hemra Rejepow. 2. Haji Ýazmamedov. 3. Eldar Ahmedov. 4. 4 Gol Esenov. 5. Saýlap çykdym ýani eken apa? Saýlap çyka. Awa. Bolýar. Top 5. Kakany, jigeni goşma. Bular düşnükli. Inni şularsa bir aýratyn bir gow eserler döredip bilen, ustadanlar bilen diýsek, top 5 tane sadandan adym bellek geçdim. Gepleşimiň düzgünçe şu eýlek sadanlar dostlarymyň halifalaryň gowunyp durmadan hemmäňde de hormatymyz uly, janyňyz sag bolsun. Top 5. Atta Gurbanýazow. Akmammet Gurbanýazow. Awa. Hazaga berekella bir. Mehmet Nazar, Muhammed Nazarov. Ay, sada olur Mehmet Sara ha. Ýa-ni Hoja Mehmet Sopiyew. Skripaç. Awa. Skrip. 4. Nur Nefes Muhammedow. Kursdaşım ben. Ha. Bile koduk. Nur Şeyler Nefes mi? sürer. 2 tane 80 ýaşyny jyllar. Ýene bir operator Bey Muhammed kursdaşym ben 3-ümden 80 ýaşyny olurlar. Inni 5. Atajan Eýubow. Şular bilen gow eserler döredi olmalar toýxanalarda. Arkaýyn sowplar. Ardugyňa sen doğrudan. Ardugyňda gowşun näme? Bu ardugylardan soň gow aýdym ýerine ýetirip berjekmi? Awa. Bir halipalaň dörejiliginiň bir söýüp aýdymy ýerine ýetirip beräň. Bolýa, başdyny. Onu näme mehribanlyk dinläniň diýilýär. Guwan yarın barlığına
senin vefadarlığına, bugün taşlayanlığına. Sebep neme aysana, bugun yarın barlığına, senin vefadarlığına, bugün taşlayanlığına. Sebep neme aysana. Gülüm menden doydun mu? Başka birin sevdin mi? Sana düzen aydın mı? Otlayın mı aysana? Gülüm menden doydun mu? Başka birin sevdin mi? Sana düzen aydın mı? Otlayın mı aysana? Kavan yarın emmeden, şey dip yanım sevmeden. Bugün olsa dünyadan, gideyim mi ay sana? Kavan yarın emmeden, şey dip yanım sevmeden. Bugün olsa dünyadan, gideyim mi ay sana? Gülüm benden doydun mu? Başka birin sevdin mi? Sana düzen aydın mı? Otlayın mı ay sana? Gülüm beyle doydun mu? Başka birin sevdin mi? Sana düzen aydın mı? Otlayın mı ay sana? Sensiz yaşap bilemem, ağlayarın gülemem. Bundan artık bolana ne mi deyin ay sana? Sensiz yaşap bilemem, ağlayarın gülemem. Bundan artık bolana ne mi deyin ay sana? Gülüm beyle doydun mu? Başkasını sevdin mi? Sana düzen aydın mı? Ne mi deyin ay sana? Gülüm beyle doydun mu? Başkasını sevdin mi? Sana düzen aydın mı? Ne mi deyin ay sana? Gülüm beyle doydun mu? Başka birin sevdin mi? Sana düzen aydın mı? Ne mi deyin ay sana? Gülüm beyle doydun mu? Başka birin sevdin mi? Sana düzen aydın mı? Ne mi deyin ay sana? Ne mi deyin ay sana? Ne mi deyin ay sana? Köp sağ ol. Bulaydım. Halkın içinde katıp boyu bir yerine yetirilen kuvvet dinlenen aydım da meşhur aydım şeyme Alham Garlefem yerine yetirdi. Usta Talipa şeyme Hacı Yazman Medfem yerine yetirdi. Her tür öyle bir ayrıtınlıkta yerine yetirdi. Yönü Hekimler yerine yetirse var, tuğulama cemaatinin hem setinde bir ayrıtınlıkta goğu gelişiptir. Ama şu döreden halifeler kimin aydımam varsa tafavut yok, etaati halkın içinde sol aydımın bir yaşama o da doğru değil mi? Inni şeyle sonra cemaatse, şuna sonra mesela sonra olacak da ardı geçecek.
Bir näçe qıysara soralar, şoňa jogap berip geçdiňiz. Siz üçin konsert mi, toýhanalar? Ben üçün iksem yerine hava, iksem yerli yerine bolmaly diýen. Birini saýlap birini goýup bilmän men. Hawa. İksem gerek. Hawa, iksem gerek. Gaty bowl. Durmuşda bir sungatda öz sungat karýeraňyzda bir siz ýaş aýdymsyk. Hawa. Bir özüňiz şulaydymy oňarmaňyň aýtma lälekeniň näme üçin aýtdyň diýilen soralar ýüze çykdymy? Elbette. On ýaly soralar bolly. Öýkelediňmi? Men öýkelmedim. Gaýtan maňa şon ýalak bir ýalňyş bellikler bolsa, men şonu bellige alyp geljekde hasam şonu özümde kämilleşdirýän. Hawa, kämilleşdirip hasam gowy netije gazanmak üçin halkymyza gowy netijeler görkezmek üçin özümde işleýän. Sungat siz üçin näçinji orunda durýar? Sungat men üçin 3-nji ýerde durýar. Birinji ýerde? Birinji ýerde öz maşgalam. Ikinji ýerde? İkinci ýerde de jan saglyk. Üçünji ýerde de öz işim, sungatym. Birinji bilen ikinji ýerde çalşakmy, şu durumda durýardymy? Saglyk bolmasa da hiç tat bolmada. İlk bilen saglygyma gerekdir. İlk bilen saglyk. Onu bir bilen ikinji ýerde çalşakmy? Hawa, çalşak. Saglyk, maşgala, soňam dörejilik. Berekeler azgyn. Ömrüňizi okardym. Sanyň sag bolsun. Men sana ýene bir gezek sözümiň soňunda ähli Gonç Allanazar toparynyň adyndan köp sag bolsun. Minnetdarlygymy bildirýän, janyň sag bolsun diýip sungat älemine ulussunluklar arzu edýän. Allah'tan öz halifana kakan hem zan sağ olsun. Bollap dursun dedi Allah'tan öz ýeňine mukam baýçy. Toýhanalarda o döwlet konsertlerinde Türkmen halkynyň bir gowwat dinlenýän bir ogadan testi, ogadan aýdymsy bolmagyň arzu edýänjigim zat. Sözüň soňunda bir aýdatyň gelýän sözleňi, ene şu durunca kamera var hany. Güýnçide aýratyn goýuldy. Sağ olun Guwança, menim ilk bilen öz gezegimde sizin Guwanç Allanazarov toparyňyzda uly üstünlükler arzu edýän. Şu çakylyma garaşdyňmy? Elbette garaşdym. Seýle. Hawa, garaşdym. Sağ olun, çakylyňyza minnetdar. Taňry ýalkasyn. Şular ýaly mümkinçilikler döredip berýän biz ýaş nesillere okumaga, döretmäge, dörejiligimizi dünýä ýaymaga uly mümkinçilikleri döredip berýän hormatly arkadaşymyza, arkadaşly gahrman serdarymyza köp çäksiz sag bolsun maýdýan, goý olaryň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun. Sag bolsun, ömrüňizi okadyn jany sag bolsun. Şeýle ogadan agardy ulanyňda, pägardy ulanyňda bizem goşulýar, ähli Gonçalanyzar topar bilen. Indi orada geldi baýçy, ustad, agam geçilen ýol açan geljekdi. Azık taýynyňa görmeli bolarmy? Bu gezekden geçmeli ýolu köprak sorawlary Jemala berdik. Ýöne geçilen ýolda bir näçe ödüreden sağdan gelmeli bolsun. Geçilen ýol ýene bir zat edip berýär. Halipa bir näçe ýetişdiren sağdanlary ýütnäňden birini ýaryny alyp gaýdyp berýär. Bilelikde de çalyp berýär. Ýa-da tutup atýar. O wagtlarda Ay şu mukamilen maslahat ediber. men garaşýan şakyl öňüm ýollandyr size. Nesip bar, nesip. Sizde ulussunluklar arzu edýän halipa janyň sag bolsun. Türkmen sungatyny siz känişden usta. Onu bütün Türkmen halky bilýär. Orada geldi baýçy, ähli diňe bir paýtagtymyň ýaşaýjylarda bütün Türkmen halky ähli SNG döwleti bilýärdi. Sözüň soňunda bir aýdatyň gelýän gow arzuwlaryň, agarduwlaryň, pägarduwlaryň gönlüň şo kamera ýerine ýetip bilýän sana. Sana da sağ ol, Taňry ýarkadyn, minnetdar. O şey ýaşlar ýüze çykarýan, gat minnetdar. Köp sağ bolsun maýdýan. Janyň sag bolsun. Köp sag bolun. Halipa ömrüňizi okadyn, janyň sag bolsun. Cemaljiň sizden ýene bir gezek minnetdarlygymy bildirýän mukamjan ömrüň uzak bolsun. Siz restoranymyz gaýgyzyjan bilen halipa Flamingo restoranyň bir siz restorany tuwlamy Aýtwalym. Öýde turýar. Öýde aparatçylary anany agam öz maraýyny diýär. Sag bol, gaýgyjyň taňda minnetdarlygymy bildirýän. Ene mehribanlar, gadyrdan watandaşlar, iri dinleýijiler, YouTube kanalymyň agdy bir dinleýijileri. Geçmeli ýol gepleşigime näme? Elbetde bu mehmanymyz
Yaňanlyk tak geçdik. Cemal Bayçyba ýaşdykini aýdymçylygyny öz sadanna topary bilen, öz halipaty bilen, öz jigiti bilen bir näçe aýdymlar ýerine ýetirip berdi. Cemal Bayçyba bir içkin tanışdygy dörejülük söhbeti boldy. Elbetde näme bu dörejülük söhbetiniň paýtagtymyň iň bir göder ýerine ýerleşýän Ýyllyly Güler Medeni Diňjaş Merkezining 3-nji gatynda Flamingo restoranyna ýadyk etdik. Flamingo restoranynyň agdy bir işgärlerini köp sagorsyny aýdýar. Goý olaň zanlar sagorsyny tugulmy arkaýyn bir diň alyp oturyp bir maşgalan bilen oturup bolýar. Dörejülük söhbetine edip bolýar. O zanlar sagorsyn elbetde ýene bir gezek Kuwanç Alnazar toparmam ýigitlerinde köp sagorsyny aýdýan Maksat Abdiýewiň ýol başçylygynda ýigitler hemme zanyna sagorsyn ömrüň uzak bolsun. Gelecekde de ýene bu gepleşikler bilen toparym bilen bilelikde bir halka ýetirsek, men elbetde şu watanyma, şu toprağıma kiçijegem bolsa bir rahmet çekdim bolar diýip şeýle düşünje bilen gezýän. Elbetde o gadan dünýäni, şular ýaly bir dörejülük agşamlaryny, dörejülük söhbetli, aýdym saatly agşamlaryny döredip berýän, iň mümkinçilikleri döredip berýän, hormatly arkadagy gahrman serdarymda köp sagorsyny aýdýan. Goý olaň zanlar sag bolsun, tutýan tutumly işler elmudama rywajlyklardan beslensin. Allah zan ýurdumyz parahat, ilimiz rahat, ogadan asmanymyz elmudama toýly günne duşalyk mehribanlar. Elmudama tesirlerinden okayanlar innikede haýsy ýaşdykini sunup ustatlaryny çağırmaly. Elbetde geçmeliyor gepleşikde artist, aýdymçy, sadanny, suratkeş bir näçe sunwata girýän sunwat işgärleri aýratyn talentlary çağırýar. Elbetde sen näçe köpräk ýazsaňyz sizin isleýän mehmanlaryňyzy bir gaşymy tutman, hormat bilen çağırlygyňyz urada çağırar mehribanlar. Kuwanç Alnazar YouTube kanalyna daşlaşmak, ýagdaý bolsa pat-pat etip çyklar, görseňiz hasamak tutarly bolar. Saňa sag bolsun, öýeňiz awat bolsun, elmudama döwlet bolsaňyz sag bolsun, ýaglanıp dursun. Biz sizi şähersiz gowurýar.